Men Türkmenim, sehrayalı yüregim, yer şarına parakatlık geregim. Qurt de gelse tilkilerem gafima, as göy vermen bu gorp dur çöregim. Men arkamda geçmiş yatyr, dert yatyr, hicran yatyr, tanım düşen yurt yatyr. Göwresinne gawurlan şägelen, qara guna kakmas bolan mert yatyr. Gözüm doktor, ağaçta bolsa dilemen, qanaatı doğup doğun gelemen. Saçağımda buğday nanım bağ olsa, yedi değerli, ulu ile ülemen. Men Türkmenim, derde bişen Türkmenim, tupan kopsa çivit yağlı korkmanım, artlım bilen çekeleşen böğrümen, şagallarım uğlu işine korkmanım. Yata bilmen asmanıma çossolar, hevurt gelen kalbin oku düşseler, bürgüt kemin defelerine inermen, toprağımın qaymağını bozsolar. Ar namus qorap gelýär gayratym, ar namus qorap gelýär gayratym. Yigitlere yoldaş bolan gayratym, galap belen qara dağdan akamda sarsıranlar, ganimlar şöhratym diye.